Bak Abi. adam şeyle bir soru var da hazır bir gurama hükmünde pul erde maddi taýdan kömek alan bolsaňyz yani şu puldan bir iň berkisi bir kömek halkyna kömek edersiň ha dogry dämi? Bar pul gemerepdirler ha bir halka da kömek etmeýänler. Bir adama da çykyp aýdyp bilmeýärler birine kömek etdik zat diýip. Bir Hiç hayran Mehmet galym. bilme. Owa. Hiç Mehmet bilme. Bir de bilettik abi ne için hiç kim etmiyor. Bilettik talip dağımız ettik. Yani ya emeği apazıysan Mehmet. O vaktinde bilemettik Nuri. O mertebe deyip bir kuramamız vardı. Onun Halmurasöy'ün başına giydi onu. Men kuramam deyip. Şol paltiçki kurama deyip. Şoňa var mertebe kuramam çilenleri olup ayda şu wagtlar 100 kron oynadı. Şveski dinlami 100 krona bolýanlardy. Her ayda 12 dolar oýadyk. Dolar eurunda. Olam näçdan şirin her kim goýanly epesli pul bolýar şonu. Şonu arzyny bir summa ýetenle 94-nji ýylda köçe çykan oglanlar bar, türmäge batylan ýene-de. Şolaň hojalygyny uradylýardy şonu. Bulatdyr bilemedi. Yani toňanyň öz aralaryny dawalaşdylar, ýenetdiler, dänim onu dugdagan etdiler. Onu kes soňky döwürde Halmurat men mertebe uğramam diýip ulanýardy şonu. Yani şo gurama opşu bolup açylan şol. Yani Halmurat diýmesene, Garilla diýsene, Garilla. O şo garila da bilýär bir dara.